Salam hormatly dostlar. Salmurada salam. Salam, salam Muhammed. Hormatly yurtdoşlar. Size de salam. Muhammed ikimiz bay. Çay var ekranı bilelikte çıkanda. Bir topar vaktim geçiptir. Hava. Haydi var. Nämeden başlar bu? Hava indi esasy bize has ýakyn ýa-da sizin durmuş tejribeňizde has ýakyn bir mesele bar şu ýerde. Türkmenistanyň garaşsyzlyk meselesi. Onuň içinde ýene her goşmaça temalar, gurulmalar boljak ýöne. Şuňky çykyşymyzyň maksady birinjilik bilen Türkmenistanyň ýene respublika ýa-da jemhuriýet bolmagynyň ýa-da Türkmenistan höküminde ara şäherleriniň bellenmesiniň 100 ýyllyk münasibetli ýene ertire şoňa bir taryh gabat ýetdi. Eger şo gurulmalar meselem bizim garaşsyzlyk meselesi nireden başlady? Nähilek bir ýollar bilen şuunlyga geldi? Ne garaşsyzlyk düşünjesi 1924-nji ýylda nähilekdi? 2024-nji ýylda nähilerek bir garaşsyzlyk halkyň aň düşünjesinde? Şolar hakynda bir şeýlerek bilen gurulmaşlyga geldidim. Şo maksat bilen häzirlikçe kysgaçyk girişip berýän şo maksat bilen şuunky gepleşiginde girelim halmara. Balar Muhammed. Men özüme aslında tarihçi däl, ýöne okan zatlarym bar, bilýän zatlarym bar, ýaşlardan eşdim, gurrunlarym bar, şolaryň hemmejini sepleşdirip aýtdy bolsa 100 ýyl möhlet tarih üçin hiç tätdäl bir göz açy ýumsalymda geçýän zat. Emma millet üçin, döwlet üçin alynan 100 ýylyn bir näçe neslin çalşan pursady bolup durdy. Şol 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Türkmenistan Jemhuriýeti ýa-da Respublikasy elan edildi. Hem de Türkmenistan Jemhuriýetiniň baş kanuny ýa düýp kanuny kabul edildi. Şoň esasynda da Türkmenistanyň serhet şäherleri bellenildi, göwrümi bellenildi, hem de siyasi, ykdysady we sosial durumlary şo takyir edildi. Hökümetiň ömesi bilen, buyrukları bilen. Ýöne o taýda aýdylmaly zat, ozal biz näçe ýyllap döwletligimizi ýitiren türkmen, şo taýda türkmeniň resmi taýdan öz döwleti, ýa-ni öz hökümeti, ýa-ni öz parlamenti, öz dolanmarsy kağız ýüzünde de bolsa başlanyjy şondan başlandy. Onum bize şunu elan eden ýa alıp beren nibaýsakmy ýa tasdiklan niýsak has dogry geler. Ine şol döwrüň ýanky SSR'ň hökümetleri Moskwada gelen görkezme boýunça Özbegistan, Gazakystan, Türkmenistan, Täjikistan, garaz hemme respublikalar öz ýemesini şo taýda döwlet serhedini hem eýe bolurlar, hem de döwlet hökmüne, ýurt hökmüne tanylyp başlar. Ozal biz bir näçe asyr bäri ondan oňa göçüp beren çarwa millet bir gün görsen Xiwa hanyň garşysyna uruşýar, bir gün görsen Eýran şahynyň garşysyna uruşýar, bir gün görsen Buharadan çykyp Türkmeniň gylyjynyň zarby. Ine şolar ýaly ýaşap beren millet, çarwa millet esasana mene döwletli boldy. Ýöne bulum geçen 100 ýylyň taryhy görkezip dur, şol 100 ýylyň 72 ýyly 70 bolýar-da şundan alsak 70 ýyly bir galy saka diýilen bir zat bar. Şo türkmen üçin şol Türkmenistanyň Jemhuriýet elan edilmegi gaty gymmat düşdi. Näme sebäpden? Şol orsy kabul etmedik türkmenlerin köp bölegi ýanky olara garşy sewşip zarlaryny pida etdiler. ýa-da bir bölegi özüni, maşgalasyny, maly mülküni halas etmek üçin bir bölegi Owganistana göçüp gitdi, bir bölegi Eýrana geçdi.
Yani şu taýda biz esserin hataryndan çykýar, biz öz ihtiyarlygymyza biz ýanky 90-njy ýylyň awgustyň 28-inde kabul etdik edi. Son garaşdyrlygymyzdan 91-nji ýylyň 27-nji oktýabryny kabul etdik. Bularyň ikisini kabul edip Türkmenistanyň parlamenti ýa-da deputatlary bärde soňraky bir ýaranjanlar bar, men bilemek tarihçin bilir, şygyryýetçimi, jurnalistimi bilen ýazýan zady hamana şol Türkmenistana garaşdyrlygy Niyaz balyp beripdir. Ýok beýle der. Ol şu zatlardan gaça durdy ýa-da gyra durdy. Gara hemme jogapkärçiligi, ýagny birden erti SSR täzeden dikelse, tutulmaly, atylmaly, gapylmaly, ýok edilmeli adamlar ene şol Türkmenistanyň ýokary sowetynyň deputatlary, şol ýagny 175 tane adam. Niyaz gyrada dur, men olaň garşysyna edebiljegi işim ýok. Olar ýokary sowet, bular kanun çykarjy organ, Türkmenistanyň oldur parlamenter respublikasydyr. Yani şol özüň kabul eden karar diýjekde, diýden şol köp berdi. Men ayalym men sizden ayrılıp Miraý'da beren interwýusy var. Televizyonda badyr, arxiwa seretsin. Bu garaşdyrlygym, biz şol deputatlar bolup yglan etdik, onuň bilen yglan etdik. Halkyň bir garaşan wakasy şol. Sebäp SSR şol 80-nji ýylyň ahyryndan ýykylmagyň emesinde ysgyny bir gün o harit gelenek Türkmenistana, bir gün beýlekisi gelenek, üçüncü gün ýene bir zat halkyň iýjek çöregim gaýgy boldy soňky döwürlerde. Ondan soň şol ortadan aýrylyp öz elimiz, öz ýakamyz bolup ýaşamagym bize şol döwür hem eşretli hem peýdaly görünýär. Sebäp halkyň içinde agaran saýgaryan iqtisadiýetden baş çykýan, ýurda aňyrlygyny alyp gidebiljek aýdyň adamlar bardy. Olaň gapdalyna da şol ýanky bir basmaçylyk diýip basylyp ýok edilip Sibirden çykarylan ýa türmelerde oturup gelen ýaşylygymyz olaram inni bir şol orsun emesine biz düzawna düşmäli, her zat etmeli bolsa öz watanymyzy, öz ýurdumyzy, öz Türkmenistanyny öz başda öz elimiz bilen dolandyrylyp kän çykşadylar. Ýaşylar owalarda da şäherlerde de bardy ol adamlar. Ýöne şol ýoguny ýamna soňra Niyaz. Şol eýfariýa diýilýän döwür şol bizim bir ullukan, hyzy bilen, anam bilen täze şol döwürem diýilýär, täze Türkmenistan, garaşdy Türkmenistan bolar, bütün dünýä pytran, ýaýran, 7-8 asyr döwletligini görmedik, bilmedik, onudan çykaran Türkmeni ýygnar, bir ojaga dünýäde ikrar edilen bizim topragymyz bar, ýurdumyz bar diýip hemme ýerde çykyş ederdik. Şoňa da Eýran Türkmen dogarlarymyz Eýranda ýaşaýan. O wanda ýaşaýanlarymyz dünýäň 4 küncünden ýaşaýan türkmenler üýşüp gelip gutlap mübareklep başladylar. Şonu ullanyp, şo eýfariýan ullanyp ýanky Niyaz dünýä türkmenleri atly fondlardan malýar. Şolar öz ağzına baktırmak için. Ol adamlar geldi, bizim ata vatanımız, devletli bolluk, yurtlu bolluk, bizim başa göre toprağımız var dikkatli. Olamarlı da öz şahsiyet kultunu ullanmak için, berkarar etmek için şu adamlar ullanıyor. Şimdi berrak gelsek, ondan sonra eser yıkılandan sonra onun ornuna bir siyaset ornaştırılmalı. Elbette olsa şonu ornuna koyora siyaset yok. Model yok. O önküler şol kompartiyan yetiştiren adamlar, hemmesi şol devleti dolanır oturanlar, yani Türkmenistan. Onların hemmesi şol Moskva bakna, şunun konu Ataloğlu'nun bakna bolsa yani, onların bakna. Moskvadan buyruk gelýär, siz şunu şey etmeli, paktany plança doldurmalı, nebeti şunça vermeli, gazy şunça çıkarmalı, bolly. Olar suatlar üpçün etmek için, vazifesini saklamak için gece günü sersepil halkın tepesinde şanıkta oturan adam. Neseser yıkıllı ol ne ametçeklerini bilen ağa bilen. Önüne halkı
gurun edip şula erti nädip halka çörek bermeligin bilen nirden nämen gelýänin nädip alyp bolýan nädip halka şula real iş bermeli ýa gazanç bermeli. Pulunu ma çalyşyp bilmedi bular 93-nji ýylyň 1-nji noýabryna çelşe ortda sulha bolup ýatan ullanman ýatan pullar bar. Şolary wagon getirip Türkmeniň ähli baýlagyny 92-nji ýylyň 93-nji ýylyň noýabryna çel alyp gitdi. Zat goýmadyr, süpürip sirip alyp gitdi ähli zat. O derege yaramayan urusulu bolanyň çalyşyp. Gaty ullukan jenayet onu ne Merkezi Bankyň şol döwürki başlygy orunmazar jogap bermeli näme beýle bolan taryhyny aýdyp berseler. Men Merkezi Bankda oturamak ýöne şol Merkezi Bank biziň garaşdyrlygymyzyň bir uly guralynyň biri ýa instrumenti. Garaşdy döwletiň öz pulu bolmaly. Garaşdy döwletiň öz Merkezi Banky bolmaly. Garaşdy döwletiň öz harby goşuny bolmaly. Ine şu ikini şu iki konsepsiyany men Türkmenistanyň şu garaşdyrlyk jarnamamyz bar kabul edilen. Ine şu iki punktda ene şu deputat Halmurat Höýüni funkdyr. Şonu men ýerdim. Sebäp şu zatlar, şu gurallar bolmasa döwletiň garaşdyrlygy ýokdur. Pulun bolmasa, bankyň bolmasa sen ýene biriniň puluna bakna bolup olaň derege yaramaz pürç kagyz, şokoladyň kagyzy ýazatlar. Hani öýünde saklap oturmaly isleýän kileýlemek üçin. Ýa-da öz goşunyň bolmasa isleýän adam gelip sen topragyny basyp aljak. Ýa sana hemle kakjak. Gara, ene şu aýdy bar. Birden sorajakmyň? Awa indi şu wagt ýüzdeýrak aýdyp geçdiňizde men bu ýerde esasy näme diýen ünsüm çekken zat şol 24-nji ýyldan bäri ondan aňyragyndan aramyzda Türkmen jemgyýeti ýa-da Türkmen halky mudama şu özüni mankurtlaşdyrjak bolýan bir taraplar bilen oňun iň öňünde birinji gelýän Gors milleti şular bilen elmedama görüşde geldiler da aýnaşy şol biziň ara çäklerimiziň çyzylan taryhyndan alaýanmyzda da ýam 100 ýyl ýöne 100 ýylyň dowamında da dowamly ýerlerli şu görüşler dowam edip gelýär. Her nesil täzelendikçe oň içinden hem şahsiýetler çykýar, hakykatlar görüp hakykatdan hem Türkmen jemgyýetiniň nähilekdi waýdyn bir ýok ediljek bolýany görüp şoňa garşy görüşýän bir şahsiýetler elmedama çykyp geldiler ýöne. Şu soňky 30 ýyl alanynda da 91-nji ýylda bize ýagyn bellek geçdiňiz da 91-nji ýylda garaşdyrlyk alyp berdi bize Niýazow diýen şeýle bir manylar çykardylar, daat etdiler ýöne. Şeýle alyp görenmizde häzir aýdynlar diýilýär-da şu Türkmeniň aýdynlaryny elmedama ýok edip geldiler. Türkmeni mankurtlaşdyrmak üçin Türkmen jemgyýetiniň ödönüni kolmak üçin, ýitirmek üçin şoňal bir ýergiderli häzir hem dowam edip dur. Uly bir görüş, nemeler garşy nämeler diýip alsam bir ýok edişlik gelmi, şoňal bir ýagdaýlar dowam edip durdy da. Ene şu men esasy üns çekjek bolýan zadym ne bize garaşdyrlyk ýa-da garaşdyr ýa-da öz ygtyýarly diýip şeýle bir sözleri bizim üstümüze yani halk köpçülüğüne aýtdylar ýöne asliýetinde garaşdyr hakyky garaşdyrlyk bolanda nähilek bolýar, hakyky öz ygtyýarlyk bolanda nähilek bolýar. Bazı şu özlerimiz üçin hem ýurtdaşlarymyz üçin şu arada bir pikirlerinizi aýdyp geçseňiz Halmurada. Bir hakyky garaşdyrlygy almak üçin ilatda bir aň düşünje bolmaly. Ilkinji nowbatda garaşdyrlygyň özü näme aňladyr? Garaşdyrlyk boljak bolsa kimden we hili derecede, ne derecede garaşsyz bolmaly. Garaşsyz bolmadan owul hemmemiziň bilmegimiz zarurdy. Biz ne derecede bakna bolup ýaşadyk. Kime bakna bolup ýaşadyk? Kimin golastyna ýaşadyk? Nire gitdi biziň baýlyklarymyz? Şu zatlary gaýdyp toprağımızı
bar bolan baýlyklara eýelik etmek üçin şu düşünjeler hökmen zerurdy. Bizde bolsa şu düşünje bolmady. Yani garaşsyzlygy yglan etdik. Ýöne toprağın asynaky baýlyk kiminki bolmalydyny soragy hiç kim jogap bermedi. Ay hökümedinki. Hökümedim aylap dolap getirdiler. Hemme zat Niyaz'ın adına gitti. Şuun Gurban Ulun'un onun adına verilşi Türkmenistan. Onun için garaşsyzlygy kağıt yüzüne biz çıktık. Onu boyun alyan. Iglan ettik o. Son orset şol täzeden aýtşynmaýan SSR'de kelden bolsa biz birimizim diýir galmalylar şo 175 deputat. Hemmesini ýok ederdiler ene. Basmaçy ya halk düşmanı ya basmaçy nesellerdi. Ýöne şu taýda ene Niyaz gaty mekro oyun oynadı kaptalyna şol açyrçaw bilen ondan Moskwaň oturdan adamlar var. İrdeurdan bäri on kaptalyna ya Khramov diýdi. Onun jadanydy. Ine şolum işläpdiň skemasy boýunça ýuwaş-ýuwaşdan şahsiýet kulturyny dikertdiler Türkmenistan. Onun garaşsyzlygyna manysy ýuwulup ýuwan çorba döndü. Halka da garaşsyzlyk gerekkel, halka da diňe şol Niýazyň yglan eden ýemesi bar. Her türkmen her bir gapysyna göleli sygyr bolar. Mercedes maşyn durar diýip ömrüni o kartinkada görmedik maşyn ol soğut berip başlady. Ondan halka maýt söz berýär. Bize şu nämesede o yetimlik gören adamdır. O garaşdyrgam şuna bağladylar. O ýurdun onun soňraky özbähbitleri üçin döreden bir taraplyk statusyny Niyaz'a bağladylar. Ene sana sultanat diňe ady Türkmenistanyň adyny respublika sözüne aýrandyrlar konstitusiýadan. Şumal seretsen Türkmenistan diňe Türkmenistan döwleti diýip gediýär. Ol haýsy durumdaky nähir durumdaky döwlet Muhammed. O zatlara hiç zat aýdylanak, o zatlar barada ýöne ine ýurdun ýol başçysy bar. Onun adından çykan kanun bolmaly, näme söz çyksa. Inni onu soň döwlet ýol başçysy diýdiler başta. Inni bolsa hana padşah, sultan edel näme halkyň aňyny şoňa uýgurtyrýar. Ene şeýlere. Onun için hakyky garaşsyzlygy inne eýe bolmakçy halk inni düşünüp başlady. Hemme zady ýitiren millet düşünüp başlaýady. Näme ýitirenni? Şu geçen şu 32 ýylyň taryhy halkymyza gaty uly ajam bolsa gaty uly sapak boldy. Halmada bu ýerde men esasy demekçek bolan zadym şol ýonky sistema dowam etdi da hiç ýyl bir ütgeşme bolmady. Ondan soň bu ýerde esasy şuratlaryň ortağa çykmagyna sebäp bolanlar ýagdaý şol 24-nji ýyldan bäri bizine türkmen jemgyýetiniň aýdyňlary, bilim adamlary esasy şulara garşy göreş alınıp baryldy. Iň başyndan bäri. Häzirem dowam edýän bir ýagdaý bolup durda. Ondan türkmen jemgyýeti hem şeýle bir ýagdaýa düşdi. Aýdyňlar hem ýa bir hili şeýle umytsyz diýen ýaly hem näçe zehinli ýanky ýazyjylar bolsun, şahyrlar bolsun, ýa jurnalistler bolsun, häzirki köpçüligiň öňüne çykyp beren ýanky jurnalistler diýär biz. Bulardan has bir hakyky, bulardan has bir ýokary derejede durýan adamlaryň bir hili sesleri peseldi da, bir umytsyz galdylar. Ene şeýle alanmada türkmen jemgyýeti asliyetinde şu soňky 100 ýylda entek hakyky garaşsyzlygy hiç bir ýagdaýda bir ýaşamadylar. Şu 100 ýylyň haýsy döwrüne alanmada da hakyky garaşsyzlyk nähile bolýar, hakyky öz ygtyýarlylyk nähile bolýar. Ana şunu ýaşamady da jemgyýet, türkmen jemgyýeti. Şu taýlardan bir gelýär kadýanda, ondan soň hakyky ýanky halkyň öňüne çykyp halkyň
aň düşünjesini şekillendirýän, aýdyňlatýan adamlar belli bir döwür hereket edenler hem boldy, ýöne gaty az mukdarda boldy. Şo sebäpden hem indi men diýjek bolýanym şol hakyky garaşdyrlyk ýa-da hakyky erkin düşünjäni şu taryhyň soňky 100 ýyllyk taryhyň haýsy döwrüne seredenmizde de şuny bir jemgyýet görüp bilmedi da. Indi häzirne şu wagt şu günümizde şu Urucu Meclis, Milli Halat Ediş Komiteti şunu has köpçülük boyun düşünjelerini aýdyp otyr, halka ýetirip otyr. Ondan soň ýönküden has köp adama ýetirmäne bir mümkinçiligimiz boldy şunu. Şu zatlaryň bir täsiri bolup nähilrak bir netijeler bize garaşar halmyrada indi şeýle öz pikirimiz, düşünjäňiz. Muhammed gatı doğru bellap geçtin kardeşim. Şol asıllık barada, öz başlıklık barada, ya öz ihtiyarlık barada yankı kan aladan ya kan çay soğudan adamlar şahsi men özünü olurçasın tanıyan. Şol adamlar yaşap beren bolsa, ya şol adamların eline urulmadyk bolsa, ya şol adamlar ýok edilmedik bolsa, hakykatdan şuma garaşdyk öz ihtiyarly bir döwlet bolup ýaşamak. Geçen hiç bolmany soňky 32 ýylyň dowamyny. Ýöne ýan gaýdyşym şo ortaya bir garaşdyrlyk diýip nämen elan edenmizde de ana şu malum şu aýdyn görnüp dur. On penjesi türkmen bokurdagyny duralan. Hemme baýlygymyz mut çykarp ana akıda botyr. Onun birini bize gözümizde durturup duran bir misal ýasawatnama. Şol adamlar ýok edildi, olan öwezinde olmak bize 30 ýyllap başartmady. Şon üçin şol ýok edilen adamlar var, aýdyn adamlar. Buların içinde muallimlerim vardy, professorlarym vardy, ýazyjylarym vardy. Dürli kategoriyada jemgyýetiň ähli gatlygyndan adam bardy. Ýaşlarym bardy, sendir mene deýinip bu. Hujuw bilen ýapyşan bu. Ýöne tälim şolar ýalyk boldy, halk hakyky ýetmeli derejesine düşünjesine ýetip bilmedi. Ýöne beýle diýilligi şol 32 ýyl hökümet şu halkyň depesine şanyp döwenen bolsa, şu ýeriň teýine sokanan bolsa, ay indi türkmen galmaz dikelmez, türkmeni sanyny çykardyk, indi türkmenden adam bolmaz diýip ýöredilen jenaýetkarlyň siýasaty, onda da olur ýolalana. Ana Oňa suwutnamene sen nesiliň ýetişdi. Barykana halkyň içinde öz döwletiniň, milletiniň öz gelejeginiň aladasyny diýen ýa öz ýurdunyň. Ene olurça däl, ýüzlerçe ýurduň içindekileri bilen hasap alsak, men bilýälim öz müňlerçe adam. Hemmesem öz ýerine, öz gezegenine, öz orluklary bilen, öz düşünşine göre, bilşine göre, başarnygyna göre, ýurt içindäki ýagdaýa göre hereket edýärler. Olaram şol suwsap oturany Türkmenistanyň hakyky garaşdyrlygy, öz elimiz, öz ýakamyz bolup ýaşamak, öz baýlyklarymyzy, öz topragymyzy özümiziň eýilik etmegimiz. Ona göre otyrar. Bolup oturan zatlary. Şoň üçin men näme aýdyp biljek, indi şu gün bayramçylygyň öňü syrasyna dursa. Hakyky bayramçylyk bunu ertir, 27 oktýabr. Manam alyp ýanky Gurban Uly 27 sentýabra geçirdi. Näme üçin etdi? Şu halkyň aňyndan men pikirim, halkyň aňyndan Türkmenistanyň taryhyny şol respublika döredilen güni we 27 oktýabr. Şonu aýryp biraz wagtdan soň özüni padşah ya sultan ip elan etjekdi. Şuma Türkmenistan hiç bir statuslu döwlet bolupdy. Indi şol 27 oktýabryň halkyň aňyndan aýyrsalar, şo senäni şo taýda kabul edilen ya bellenen serhedi aýyrsalar, onu näme galy otady? Hiç de. Ondan şu özüni näme dip elan etse, şo bolýar. Şoň üçin men pikir edýän 27 oktýabry 27 sentýabra geçirdiler. Ondan soň
Yine de bir zat var. Türkmenin bağrına, yüreğine yara bolup, tağma bolup kalan ıza, olum yankı 1881-nji ýylyň 10-njy ýanwaryna Göktepe galasyna bolan gany akşyklyk. Şo taýda Türkmenin soňuna sogana kildi diýip aýtsa bolar namasyny. Şondan soň Türkmen galmady, ýa galkmady, ruh öldü. Ruhunu öldürdüler. Emeliyadaydı. Bir bölüğünün satın aldılar. Düğün kalan gorosuz deyip verirler. Bir bölüğü ertesi günü orsun elinden kamçallı, orsun elinden tüpen aldı, orden aldı, pagon aldı. Şeydim, halkın kamçalap başladılar. Şuun atal oğlum edip oturan iyisi. Şol 82-nji, 1882-nji, 83-nji ýyllarda orsun öňüne ýykyrıp wezipe alan adamlaryň nesili bolmaly. Şular. Ya, şoňa meňdes. Bular näme de halkda bir ilmiden umtylma wada ýaşy güne, ýaşy durmuşa goý näçe gorkomsy ýaşadyn, ilmi bilimi ýetmesin, ýöne şonu da adam ilmiden ýaşy durmuşyň, ýaşy gelecegiň, ýagty gelecegiň arzuwyny, öz nesillerini, çağlaryny, çowluklaryny gowdurmuşda ýaşatmakçy. Şoňa da biziň Orucu meclisimizin döreden ıglan eden bir topar programmaları var, maksatnamaları var. Şolun hemmesem hazine ahlisi şol bizim halkımızın geleceğine hizmet etmeli kurarlar, siyasi kurarlar, ya kanunu kurarlar. O şonun kim etti, siz yaşlar ettiniz. Bizden daşandan size yaşıl maslahadını verdik. Şeyle olsa eyle bol, beyle olsa beyle bol. Yani şu işi giyecek onu düzenem, alıp baranam, ornaştıranam, halka yetirip oturanam siz. Demek devlet, yurt gelecek sizin ki. Men çoğun katı ulukan anam bilen garayan, onun menen bir siyasi sebebi var. Şu mal dünya iki bölünü Muhammed. Yani geçen asırlan diktatörü düşüncesine hizmet ediyen totalitarya, avtoritar devletler, diktatör rejim devletler ya da bir demokratik prensipler boyunca işlep o yaşayıp oturan demokratik devletler var. Şunun ikisinin arasında ulu karpışık emele geldi. Ya ol kara güçler yenmeli ya da şu ak güçler yenmeli. Dünyada taze düzgün tertip ornaşaymalı. Ol önkü asırlarda edilşeyali ya şu asırları getirip 20. asırı sok bolýanlar var. Dinin üstü bilen, yalanın üstü bilen, hemlän üstü bilen, gorkyň üstü bilen, bulan hindi yol almaz. Sebep dünya köp bölegi şolar ýaly durmuşda ýaşasy gelenler. Modern dünyanı görüp oturýar. Türkmenler şol bir tarapdan mezur bolýar, ýöne beýlik tarapdan ýurdun daşyna çykmagym gaty uly peýda hem düşünje tarapdan aýtjak bolýan. Bular geldi gördüler. Türkiýedäki ýa Türkiýe gelen beýlik döwletleriň wekilleriň, milletleriň din jalşyny beýliksin olan döwletler bu taýda näçe bolanjak diýsen, internet bar, görüp okap bilip tanyşyp bolýar. Demek adamların anı şumar Türkmenistan'ın içindeki yurttaşlarımız bilen yurttaşındaki yurttaşlarımızın düşüncesi, anı düşüncesi, bilimi yurt içindekiden onlar çese yukarı. Onu mu aytmak gerek? Şol adamlar irde geçti yurda baranına, dolanıp baranına, taze Türkmenistan varlarına başlaça çemeleşerler. Onlar planın ağzına seredip oturmadılar da öz kurmalı devletini, öz obasını, öz şehrini, öz kalkozunu başlarlar. Ben bütün Türkmenistan'ı yavaş-yavaştan demokratiyanın yoluna getirir. Şonay da enidim kıyıskası eğer Valyan Mursi yoksa Muhammed bir karıştırlık barıdı, bir geçilen yol barıdı. Onlarca gepleşik etsen var. Yani men vazifemde alip düşünüyen onunla gelecekte tarihçiler, iyidarlarlar, görürler, bilirler. Şol döwürlerde kabul edilen dokumentler çıkarırlar. Şoň esasında öz pikirini gelecekki nesillere yetirerler. Edilen işler gaty kändir. Halk ýöne bilen aksyň nesiliniz görmänsiň, bilmänsiň, özü boldum kadiýa. Ýoksa ol niyazmam yüzüne dur bazırdadıp basan adamlar boldy, parlamentde de, başga bir yerlerde de
Aýtmaly ýere geldi şol ilkinji bolup şol garaşdyrlygy ymtylan ýa-da bir türkmeniň öýdüli öz ýurdu öz döwleti bolmaly diýip ortaga çykan ýazyjylarymyz bardy, aýdyň adamlar. Alymlarymyz bardy. Agdybirlik halk hereketine goşulşan. Olaňam hemme inisiatiwasyny Niýazow elinden aldy. Şonu ýoksam şol 10-njy ýanwary Göktepe galasyny bellemelip 89-90-njy ýylda ana şol galanyň içine çykan adamlar Agdybirlik halk hereketiniň agdalary. Hemmesem ılımly bilimli. Eni şo 10-njy ýanwar şo orsuň maňlaýyna bazarda basylyp dur tagmaýaly bolup şonu ana Putin gurban ola buyruk berip şo 10-njy ýanwary aýryp 6-njy oktýabra geçirdi. Nämemiş 6-njy oktýabrda o Aşgabatda tragediýa boldy, ýer titreni. Şolaň hemmesini hatyra gün bir günne tutmaly. Ýok. Aşgabatda pida bolurlar ýa wepat bolurlar, olar tebiği betbagçylygyň pidasy. Emma Göktepe galasyny gyrlarlar orsun salam zulmüniň eden jenaýatynyň netijesi. Ine şulukysy düşünjäni halkyň aňyndan ýuwmak üçin ine akly ol kellesi selleli ol buğduna syp beren mawlalaryň mescitlerde aýda kodanmaly olaň ruhuna diýip. Olaň ruhuna baranak sen okan aýatlanyň. Siz olar gabryny ters pirlendirýäňiz. Sonra diýerilip bolýan bolsa 1 minut sizin kelläňiz selläňiz bilen bile uçup giderdi. Ýöne arman şular ýaly ýalan siýasat ýurtda şuň höküm sürýär. Ýöne bilen wagtlaýyn. Ýan gaýdy sunmaly. Häzir bilen Putin kakasy giden güni hemmeziginiň işi gaýdar. Bütün Merkez Aziýa barada gurrun ýok. Öňkü Sowet Geňişliginiň galan respublikalaryna düşer bor. Orstiýadyň özü çem pytyrar, o taýda da pezinden 20-23 döwlet emele gelir. Ýöne bu wagtyň emesi, meselesi. Önüne mundan aňyrda türkmen orta tabiň bolup ýaşamak şuň kun iň bir pes derejede ýaşap oturan hemme baýlygymyz orta geregiçe alyp bana Ukraina frontuny uğradyp. O barada men ana şunu çykyşymda da aýdyp berdim. Ene şeýlere biziň geçen ýolumyz hem gaýgyly hem gamgyn hem halkymyzyň düşen durmuşy ýaşap beren ullukan bir tragediýa. Hawa halmara indi şu ýerde şo gaty möhüm ýagdaýlary, möhüm bellikleri agak geçdiňiz da şoň içinde şu 100 ýylyň dowamında şol bir milletiň ýa bir jemgyýetiň aýdymlaryna garşy şol ors milleti tarapyny uly bir söwüş alınıp baryldy da, göreş alınıp baryldy. Bir jemgyýetiň, türkmen milletiniň, türkmen jemgyýetiniň halkyna we aýdymlaryna garşy bir uly göreş diýse muňa gelişmek ol halmyrada. Nähilek diýil bir şolary ýok etmek üçin, bir milletiň özenini ýitirmek üçin, özünden milletliginden çykarmak üçin uly bir ýydarlamalar aw etdiler da ors milleti. Men şeý diýip aýdaýyn. Ýöne şeýle bir seredip görenmezde şol belli döwürler bar taryhyň 1920-nji ýyllar alaly, ondan soň ol 90-njy ýyllar aralyklarda da bardyr şuňalak bir bolan ýüze çykan hereketlikler. Ýöne şo ýanky bellek geçişiňi diýeli bize bu zatlaryň taryhy aýdylan nokta bize 91-nji ýylda Niýazow garaşdyrlygy alyp berildi. Alyp berdi diýip şeýle halkyň aňyna oturtdylar bolýan. Asliýeti beýle däl, ýöne men esasy üns çekmek isleýän lazım şu ýerde şol haýry döwrem bolanda näçe şol başga bir millet, ors milleti bolsun ýa başga bir millet türkmen jemgyýetiniň, türkmen milletiniň özünü ýitirmek üçin näçe uruşlar ýa hereketler alyp baranam bolsa häzir taryh gaýtalanıp dur. Her bir nesil belli bir döwür aralyklarynda nesil täzelenip şo nesiliň içinden şeýlenemeler çykyp durda. Nähilek diýip aýdyn göreşçiler. Nähäzir bir millet aýdyň adamlar çykyp dur. Bu geleceği ölçerip bilýän onlar çykyp dur. Aýdyň adamlar çykyp dur hemem
Yani gynansak da şu aýdyňlarymyzyň gatyr uly bölegi şol öňden gelýän ýagdaýlary göz öňünde tutup bir hilik öz näme diýerler bir öz howurtgalaryny çekilen ýaly bir düşünje döräpdir-de. Ene men şu ýaňa ýakynda da bir ýankel aýdyň bolup biljek şeýle düşünjeli, almy taýdanam gaty güýçlü, ýokary bir tanyş bilişler bilen öýara gepleşige diýäs bolýar. Şeýle bir gurulmalar berýär-de. Endi ýa-da özüň bildiýä başga işlat bilen nämetme bir köpçüligi düzedip bilmeýän diýen ýaly bir aňynda şeýle düşünjeler oturupdyr-da. Ene mene öz adym aýdamda muňalak bir düşünje bilen hereket etmeli, şunu bilmeli, her bir ýurtdaşymyz bolsun, her bir aň düşünjesi ýeterlik şahsiýetler bolsun türkmen milletiniň içinde. Görüşsiz hiç mahal eşret yok. Birinci bilene. Görüşmän hiç ýyl bir eşrete ýetip bolanok. İkinciden hem bu eşrete ýetmek üçin bir jemgyýetiň, milletiň esasy agramly bölegi şeýle ruhy taýdan hem düşünje taýdan hem alym bilim taýdan şeýle ýörüýte çökördilen bolan üçin her kim biri-birinden garaşýar-da birleri bir de şunu iş edip bersin diýip. Yani düşünjesi bar, düşünjesi ýetgen gatlagymyz hem ýeterlik da. Iň bolmanda şu gatlak düşünmeli. Görüşsiz eşret ýok. Eger biz öz-özümiz halat edip bilersek, ertirkün şu wagt gelýän rejimiň şarpygyny biziň çağlarymyz iýjegini mene gözüm ýetip durda. Şoň üçin bugünkü işini ertire goýma diýip bir türkmeniň nakyly bar da. Şoň üçin biz ertire işimizi goýmaly däl meniň pikirimçe. Umytsuzlyga düşmeli däl. Men gördüm şu 100 ýyllyk taryhyň içinde her döwrem ýankyl aktiw hereket edýän görüşüji bir milletiň içinden ýurtdaşlar çykypdyr, hereket edipdir. Häzir bizne başga milletleriň taryhlaryna seredemizde kıyınçılıkları bilen erwet taraplary, gowy taraplary bilen şular taryhyny gowarak gelipdir da şu günde şenli. Bizde bolsam şu taryh ýok edilipdir. Sizler ýaşullarymyz tapara siz hal murada şu zatlar gowy bellikler aýdyp geçýäňiz. Iň bolmanda şu ýerlerden bir peýdalanmaly da bu zatlar şeýle alanmaly da bir iň bir wajyp, iň bir önemli, möhüm meselemiz bolupdyr da bir milletiň ýitip gitmezligi üçin hökmany suratda görüşmeli, söwüşmeli men pikirimçe. Gaty dogry bellik. Muhammed hakykatdan edir sen aýdyşyň ýaly bular şol niýasyň propagandasy ýa orsun buýrugy bilen alınıp barılan propaganda şol çala bir halka peýda getirip biljek toplum döresi ýa bir şahsiýet döresi şunu kökü damar bilen ýok etdiler. Ondan bir ilimsiz bilimsiz galan beçare halk kime ýykyljagyny bilemem. Halka da biz günah yükleme hakkımız yok. Halk bir gidip batın deriya, onun akımı bellenmese, uğru bellenmese, gidip batır hana öyle onun akım. Şu akıma karşı görüşen adamları yok ettiler. Yok ters akım, beyle akmallayacakları ya başka tarafa gitmeleyecekler. Hemmesini yani yok edensen yani yurt içinde adam kalmadı. Bunun yankı sen ayetsın yani ilmi bilimi yetişen adamlar var son kudur. Ya ozurlun kalanlar var. Yemin sapara kimi o zeyraniyan yalağı moliyat o çıkış edemedi. Hani bizden den duşlarımız akrisi ölüp gidenler ya gördü yatanlar ne için aydanlar ne için yetişen nesile bolup geçen vakaları bol yalaydıp berenler şuları düşündürenler ne için şuları arka duranlar ya şuları maslahat berenler ne için önünüze gömülüp yatığınız deyip nesine de kayıttı eğer sebep bula ne mani gördü? Mesela Niýasyň alyp baran cenayetçilik siýasatynyň nämeden ibaratlygyny aýdyn. Aýdyn bir kuran owu 100 ölüm, 500 ölüm. Şoň içinden gelip
şu halka bir yol başçı bolup bilecek, ya bir toyda sadakada maslahat verecek, ya bir İlyas olsun mu, ya bir hormatlanan adam mı, ya kolhoz başçı kim olsun, şu halkın hormatının peydalanan adamı tutup, ekidip, şunu urup beğenecek türmelerde yok diye. Ondan sonra oba tutuş mahallesi, milleti, adamsı, hani enatası çağılarına diye barayman, görnayman, eğer siz şuraya yardım etseniz hani planning bolşiyal siz ederler, ya yok ederler, ya yitirmediler. Malı mülkünün öyevdarının elinden alırlar. Yine şeydir, her ovadan iki adamı ovadan nepeden çıkar yavul oradan. Yani bütün Türkmenistan diktaturanın önüne yazılıp yatı. Adam pahir yaşatı geldi. Şirar Şahir Aydar Türkmen okuvolan aktif. Käbir yerde şular ýalyk namartlarym bar, käbir yerde de köprak yerde de bar. Demem bizde şol kakam oğullarla ejem oğullup yetiştirilen erkek köprak bolmaçyny. Yerde galyjyndy ýa çykaryp halkyň öz milletin öz toprağyň bahwy düşün duraymaly bolýar. Öz elim öz ýakam maňa degmedik näme bolsa şo bolsun. Oleşekde ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok diýen prinsip bilen ýaşap beren kümsük türkmenlerimize ýeterlik. Şoň üçin biz entek millet hökmüne farmyrlanymdak ne türkmenler. Bizde umumy milli ýa millet düşünjämiz ýok. Dağınık yine bir topor ata baba yaşap beren bir dağ içinde bir jülbede bir gumda bir yenen bir garda bizi bir biriktirýän umumy ideýa yine näme diýýärdi şöhret dünýäsine gelsek yine mahtumulymyz bar yine şol adam ömrüni zeyrenip ağlak geçti şu Türkmen biriktirjek bol ol bolmy ana seydi geldi şahir biledi bildimi yok. Hani aşkaleminin emesi vasbedişlerine malın epes. Bilen oğrunun bir zatlar bilen, payemalar bilen biriktirecek bollu mu? Yok. Bizimkiler şular ýaly soňky şol Sovet zamanynda da hemmesi komünist men aýtyp berdim. Näçe gedi. Üýüşüp geldiler. Hemmesinden döşünde komünist znaçogy bar. Ýygnak bar diýenseň, niýap çağırynsaň, hemmesi geldi bular. 91-nji ýyl. Köpürdükler girdiler ýa-ni gupbol köşüň içine. 2 sagat ýa bolunlar. Bular hemmesi ýygyna çykyp barýar. Menem näme malukka diýdim. Ýa-ni döşünde biriniň znaçogy ýok komünist. Part biletdim şo taýda gaýdypdyrlar. Bulan taglimatam şol, ynanjam şol. Diýmek bular kompartiýa öz şahsy bahwy düşün gelen adamlar. Bolgu turdy. Şumar sen aýdýan ýollaşyň ýa tanýan adam. Onuň şahsy öz bahwy, öz maşgala düşün ilim alypdyr. Diňe men özüm ýaşatan bolýardy. Ýöne başga bir zat bar. Men bilýän zadım. Belki men üçin dogrudur, siz üçin ýalňyşdyr adamlaryň içinde de dürli pikir bardy. Men pikir edýän zadım ýa bilýän zadım, ilymy bilimi ýetik adam öz ilymy bilimi bilen beýlekiler bilen paýlaşmaly, bilmeýän adamlar bilen. Men diýip ýetdim şu ýagdaý. Şu zatlar demsen men bir zadım 2 boldy, 2 zadım 10 boldy. Ya 10 zadım 100 boldy. Şoň üçin diňe öz maşgalamyda töwregimdäki bolýar, dogan arnaşymy, owa doşlumy, ýetim mesire garyp gazary men kömegim ýetipdir. Şodur durmuşyň ýa halkyň ýa-meselem özüni ýa-da öýjügi. Men üçin şeýle. Ondan şo bolmadyk ýerde, ondan şular ýaly milletden emedi ýa-da döwlet göçerdi ýa iman uçurdy. Ondan indi şu magy dogana düşman Muhammed. Şimdi harmyrada indi şu taýda bir gowy bir meseleni aýdyp geçdiňiz bolan şu ýerek bir gysgaçyk men goşup geçeýin da şu masal hökmünde Milli Halat Etiş Komiteti Gurucu Meclisiň agzalary şu 5 ýylyň dowamında bizler eger bir düşünjeye ýa bolan bolsak ýa-da bir pikirlerimizi hasam berkiden bolsak, näme esasında sizler pikirlerinizi aýtdyňyz, düşünjelerinizi, ondan soň tejribelerinizi paýlaşdyňyz biziň bilen. Bizler şoň esasında şu ýagdaýa gelip bildik-de. Ýogsa mäzir
Ine 5 ýyl mundan öňki ýagdaýymyz bilen häzirkine edilýän gurrunlary şeýle alsam düşünmez döwüm diýjek bolýan öz adyma. Indi bu ýerde näme aýtjak bolýan? Şuňaly ine halk köpçüligi bilen, jemgyýet bilen öz pikirlerini, düşünjelerini paýlaşýan aýdyňlar näçe köpeldikçe, artdykça jemgyýetiň aňy düşünjesi ýa-da medeniýeti diýip aýtsam bolýar. Ol medeniýet diýmede diňe bir sunwat gözüne gelmeli da düşünje medeniýeti bar bir jemgyýetiň. O ýerde näle bir düşünje medeniýeti bar, ne hakykatlary açyk-açyk aýtmak bolsun, ýa-da bir milletiň bir milli gymmatlyklary bardyr. Ine şularyň goragy bolsun, eýe çykmak bolsun. Ine şu zatlaryň bir jemgyýetiň, halkyň asliýetinde medeniýetine oturmaly zatlar. Şu medeniýetiniň içinde bar bolmaly zatlar. Biz häzir şeýle seredýäs, biziň häzirki türkmen milletiniň, türkmen jemgyýetiniň medeniýetinde näme bar? Öz-özüňi bilmek, şunu ýaşamak, ýa-da ýanky biz bir gowukdan, galmagaldan uzagrak duraly. Ýanky bellek geçişiňiz ýa-da ola şekde ýüküm ýok, ýykyldy, habarym ýok. Ine bizler häzir ýene muň üstüne köp zatlar goşup bolýar. Bizleriň häzir medeniýetimizde şu zatlar has agar oturan. Şoňa häzir biz kösünçligini, eziýetini çekýänem, ýene halk bolup biz çekýäs muň eziýetini. Şu aýdyňlar ýa-da daşynlar şu zatlary görüp dinläbem. Belki häzirki biziň goşup oturan goşandymyzdan belki has köp goşup bilme potensiýaly, mümkinçiligi bolanlaram şu zatlara üns berse halk düşünsün, ayağa alsın, bizim kaptalından koşular son diýilýän düşünje bolmaly däl. Halky şu düşünjeye getirecek bolsaň üstünde kän bir wagt sarp etmeli, kän pikirler aýdyşmaly, erkin paýlaşmaly. Şeýdilen ýagdaýynda halk hakykatdan halk bolup biljek, millet öz gymmatlyklaryny gorap biljek ýagdaýa gelerim diýip pikir edýän men halmyrada. Gasy dogry bellik. Muhammed bir diktaturan ýa-da orsun ýöreden siýasaty, soň Niýazow Gurbanulyň alyp baran jenaýetçilik siýasaty näme esasy zat bilen eden orsun maslasak, şu nesilleriň arasynda gatnaşyk bar bolmaly. Şonu kessiler, şonu üzdüler. Mesela men oglumluk döwründe aýdaly 10-20 ýaşa ýetýänçem gören ýaşulym bar. O fronta gidip gelen, uruşu gören, ol kommunistin beýlekin olun parkyna da diýjek sözüň diýerdiler de bazarda. Yani şol adamlar, onun öňküleri bar. Ýanky öldü ýernetdirken türkmen han begleri bar. Bular hemmejigini şolardan nesil galmasyn, ýa şolary bilen baglanyşykly halk galmasyn diýip nesilleri bölüler. Mesela mene şumal görüp otunda sen bir tarapdan aýdýan bolup men şonu gynanýan, ana kısan ýaşulym aýdýan, beýdýan. Ay biz ikidala hoş alyp görsem şumal Türkmenistanyň içinde ýaşap ben biziň Saparakynyň den duşlarymyň san alanda da yarım milyon bardyr. Erkekden an. Näme üçin şular sesini çykarna, näme üçin şular özünün çağalary, aktyklaryny görelle bolanak, ýaşulary nesihat berenak, şu ýol dogrudy, şu ýol ýalňyşdy, ýa biziň eden ýalňyşymyzy gaýtalyman, ýa biziň eden jenaýetimiň goloýuna barma. Biz sebäpkar sizin şu güne düşmeniňize, biz günahkar, biz jenaýetkar diýmeli, şu haramzadalyň halkyň depesinden gaýlap oturmagyny. Näme üçin şonu diýen hakly? Bir köýýär da halk maslahat diýip Niýazow döwründe 4200 adam şunam şol. Şoň birinji hataryny, ikinji, üçünji hataryny oturan hemmesi saparagy bilen ikimiň ýa deň duşumyz ýa bizden 5 ýaş uludur ýa 5 ýaş kiçidir. Siz gördüňiz sabet zamanynam, gördüňiz Niýazow salan zulmanyň, gördüňiz Gurbanulyň getiren ýerinim. Ýene de şo taýda agzy mumlaýaly bolup oturýar. Mene olary jarly maslyk diýip hasap edýän. Maslyk jetedemden maslyk. Bir nenen edip şol adam ýene de sakkalyny sallap öz owasyna baryp otaýdy, welilik etjek ýa akyl satjak.
Sen bir halkın kıyın ýagdaýyny göreňä, sen obadan çykyp geldiňe, o Aşgabatyň elitkasyndan geldiňe hoýsan. Men şu soragy öz içimden şu oturan ýaşullara berýän, öz içimden Muhammed. Onun edämeli borcu var, 2 aýagyny göre sokup otylar. Siz näme ýetirjek mundan aňyrdy? Ine bizim halkymyzyň bet bagçylygy ustady. Nesillerin gatnaşygynyň arasy üzüldi. Ana Han Cüneydin neberesi şumal Türkmenistan'a bolan bolsa şolun bar kapysyna ýykyljak ýa şolardan bir maslahat sorajak Türkmen az bormady? Bolurdy. Ýöne şolary Türkmenistana salanakdyr. Jäňmi? Şoň üçin bizim meclis agdalarymyzam ýa aýdaly halat eskam tedim agdalarynam. Bular gözünde okup bolsa açyk, näme üçin? Biz şol yankı basgılanan mankurt edilen ilatı täzeden şu kompüter dip aýsak şu diskin çalşyp berýär bir täzeçe pikirlener ýaly. Nädip bular gaflat okusyna ýatyrypdyrlar şunça 30 ýyllar. Onun öňüm 72 ýyllar. Ene şonu aýtjak bolýar boli ýa şonu edip oturan işimiz şu bilim iňe bilen guýgadan ýaly sen millete bir gezek diýeniň bilen Muhammed 10 gezek aýdanyň bilen adamlar alyp bilen bir tapardadı, düşünüp bilenak. Sen özün aýdyp otyň, 5 ýylda ýetdik şu derejämiz dedim. Belki ýene 5 ýyl gerekdir, ähli halk aýdyňlaşar ýaly, düşünür ýaly. Ýöne, şunu düşündirjek, şartlaşdyrjak zat ýekeden olam halkyň boş hala diýilneri. Şumal ýere zat tapana agyrsyna çydaman bir halk köçe çykar. Ýöne biz şu çykar diýip garaşyp oturmakçy däl, biz şu çykarmalygyň tarapdary, sebäp biz şunu bir ýa bir gansız bir şolar ýaly uly bir uruşda dawasy ýurdy halkymyza gowşurmakçy bolýar. Ýöne azyň aňy bolmadylan bir zat bar. Şuň az halk köçe çykdy. Hiç kim şonuň elinden şuň kun depesine şänlikde otururlar alyp bilmeýär. Uly gyrgynçylyk bar. Şoňa düşünmeýän heýwanlar düşünsin şuň. Adamlar indi bilip duyup başladı. Ýere çöregi ýok. Men öňüň urlaşanda diýerler. Indi diýe iki hojalyk bolup, ýani bir taňyr ýag alýasy-da ýekelikde şu taňyr ýag almagda pulumyz ýok diýe ýagdaýymyz ýok. Tere Türkmen getirip bilen düşüren ýagdaýyny. Duruversin. Bilen gitjek. O gaty dogry aýdýan, armada indi menem edil şoň ýalakları gürrüňler eşitdim da ana indi Türkmenistan'da diye maşgalalar diye şeyle $100 bilen diye näçe kişilik maşgala 3 adamlyk 4 adamlyk diye $100 bilen diye aýyny geçirjek bolýarlar diye da indi şu ýerde üns bermeli bir mesele bar da birinciden aýanky aýdyň gatlagy bar halkyň. Şoň üçin-de senden bellek geçdiňiz da ana biz diňe 2 bolup şuly jetjek bolduk ýa-da şu ýagdaýa getirdik. Yarım milyon olay şoňaly bir düşünjeli bir gatlak bar diýdiňiz. Indi men aýtjak bolýanlarym häzirne bir şu hereketleri 5 ýylyň dowamynda şu asanly adamlar bilen siziň bilen şu ýagdaýa gelen bolsak indi muny şu düşünjeli ýa-da düşünýän sesini çykarman bu oturan gatlak birazjyk şunu nemesini çykarmanym kadýanda matematikasyny onu köpöldüň 20 köpöldüň 100 köpöldüň şu ýagdaýlar şu hereketleri ben esasam kän maňa gawat gelen zat şu boldy meni gynandyrýan zat halk düşünen ok diýip köp aýtdylar da men hemmesine de jogabyny berýär halkyň düşünmesi üçin halkyň aň düşünjesini şekillendirýän aýdyň gatlap hem has köpçülikle hareket etmeli. Sebäbine üçin ona maýdyk geçeýine biz az sanly adamlar bolup, indi biz az diýende edil şuň biz azlyk däl ýöne ýeterlik däl diýip aýdyn. Ene şu azlyk bir tarap hareket edende ýankyýaly sessiz gatlak diýilýär. Jemgyýet, halk bir hili bizim garşydaşymyz bar da, diňe bizim özümizde ýani garşymyzda jenaýetçi topar bar, gurumaçylyk jenaýetçi topar. Olaryň sözüni has bir hili ýokarda güýçli görüp bilýärler. Biz olar tarapyndan bir hili başgaça düşünülip bilýär. Ýöne halk köpçüliginiň içindäki aýdymlar her kim ýerli ýerden çykyş edip şu meseleleri gaýta ýüze çykaryp başlagalar. Hereketiň
akımam güýçlenýär, netije barylmasam çaltlaşýar. Men şol atlar esasy ýanky düşünjeli tomoşaçy gatlak diýeýin. Näme üçin diýseňiz hamyrada ne bir öz gepleşiklerimiziň seredilme sanlaryna da seredýär. Bolýa adam ýöne halk däl. Hani halkyň belli bir düşünýän bölegi seredýändir. O düşünýän bölegi öz üstünde de bir jogapkarçylyk görmeli birinji bilen. İkincem ýanky jenaýatçy toparyň hyzmatkarlary bar ýurdun içinde. Ne halkyň ýagdaýyny görüp oturýarlar, şolar bir aýlyk iýje işe üçin bir aýlyk şolar mätäs bolup galan $100 puluny ýa-da 2000 manat diýeli Türkmenistanyň içindäki pul birligi bilen. Şu 2000 manat bilen günne aýlayan adamlar görüp beren gurumaçy jenaýatçy toparyň demeleri bar, hyzmatkarlar, aýaklary, ýene şol adamlar köpsi şo puly bir günde de harjýar. Ýöne häzir o pullary bular nereden alýar? Halkdan alýarlar. Şeýle bir gün geljek, şol adamlar özlerem ýanky halkyň şu gününe düşýärler. Bu açaçan täbäbi bular ulanýan rejim bularam syýlak goýmaýar. Yer gelende munun bir soňky gepleşiklerimizde de mysal hökmünde ýa bir Afrika ýurtlarynyň demelerinde de men gördüm da şunu. Bu seyahatçıların Afrika ýurtlaryna deme seyahatlaryny video düşürüp YouTube'da goýupdurlar. Şo taýlarda da gördüm. Şunu aýdyp geçsek, iň soňky men özümden jemleýici hökmünde halmyrada şol halk nähili ýagdaýda bolsa halky şo ýagdaýa getirmek üçin ýa-da rejimiň hyzmatkary bolup duran adamlar baslançak düşüp barýandyr. Özlerem şuňa ümit bermeli. Şuň bilen jemläýelim halmyrada. Bolar Muhammed. Gaty dogry pikir aýtdyň. Ilçilikdir. Belki seni eşdenem, dinlänem, dogrudur netije çykararyn tapylar. Millet giň zat. Ama bilimi ýok bolanlaryň düşünjesi milletimizde bizim Türkmen gaty başarjan hem düşünjeli hem okyply millet ýönümini diktatorlar bilemek ne derecede aşağı düşürdüler ve ne için bunu beйтtiler öz halkını. Yani gelin o temada otoralı ya notada yine erti nesip olsa Türkmenistan'ın devlet hükmünü, yurt hükmünü, respublika hükmünü ikrar edilen gününü, yılını layık 100 yıl doluyor. Elbette 100 yıl bir begençli bir sene, yani o seneni bular sentyabrda bellese aýtmadylar. Ýene de şol konstitusiýa ýa döredülen gününe sallanmaly boljakdy. Hiç tat bolmadyk gala Garaşdyrlyk bayramy ýa uly takyrty bol. Garaşdyrlyk bayramy barmy sen? Ente görürsüňiz näil bayram bardan. Halkymyzdan etçe gaýşym. Ene şol geçen 100 ýylyň dowamyna şol döwleti gurmaga gatnaşan, şol döwlete hyzmat eden, der döken, zahmet çeken, janyny gurban eden uruşlarda, türmelerde ya aýdaly bir sürgün edilerler. Oýular doldurly atılıp. Şolun hemme howasarlaryny aýtjak bolýan zadym şol erteki bayramçylyk hemme şolun ýatlama günüdür. Hemme diýeri gezip berilen o umyt bilen garaşylýan döwletiniň düýbüniň tutulan bayram günüdür. Ýene de bir aýtjak goşmaça şu ýerde şol Garaşdyrlyk deklarasiýasyny kabul eden kardeşler bar. Türkmenistanyň ýokary sebädiniň deputatlary. Men bilemek bugünkü näçesi diýeri, näçesi ýok. Şu aýatda barlaryň hemmejini şu bayramçylygymyz bilen ak görekden gutlayan kardeşler, er ýary durup, ýanan bolsaňyz, erkek bolsaňyz, şu jarnamanyň öň ýanyna deklarasiýanyň öz yktyýarlyk barady. İkisini mert bolup gol çekip kabul etdiler. Netijesini ter tarapa çykardylar, ýöne onna da şondan uğralynýandyr Türkmenistanyň garaşsyz boldy diýileni entäkde çykanda, ýöne şoňa çykmaga, ymtylmaga şu biziň kabul eden kararymyz baskançyk bolup hyzmat edýär. Indi
şuňky gün yetişen ýaşlymyza şu ýörelge bor, şu taýdan uğralyp aňyrlygyna giderler. O yetip gelýän garaşdyrlyk hem Türkmenistanyň 100 ýyllyk ýubileýi göredilen gün gutly mübarek bolsun. Hemmäňiziň öýüňde saglyk ýurtdaşlar. Allah halmada köp sağ olun. Kowy dilekleriniz, arzularınız üçin menem onda özüm bir gutluw hökmünde aýdyn, ene şu Türkmenistanyň araçaklarynyň bellenmesi, jemhuriyet bolmasy bilen menem ähli ýurtdaşlarymyzy, kardeşlerimizi gutlaýan. Ýöne ýene bir zat belli geçmeli, elbetde 1924-nji ýylda alınan garaşdyrlyk bir şeýle özünden bolan zat däldir, ol anyk. Onuň üçin hemme ýagdaýlarym göz öňünde tutup, häzir biz hakykatdan hem garaşdyr, hakykatdan özü ýarly boljak bolsak, görüşmede dowam etmeli, çekilmeli däl. Sonda da uluga gujur gayrat, üstünlük hemmemize yaran bolmagyny menem arzu edýän. Halmyrada köp sağ bolun. Senem sağ bolmagyň, emmeden arzular kabul bolsun. Toýlarda duş söylediğiz halkım.